Türkmenistanda 10 martda yglan edilen ilk prezidentlik taýlawlaryna soňky taýýarlyklaryň görülýän wagty, adaty ýylatyň netijesi öňünden kesitdigi aýdylýan bu taýlawlara bir fark garaýandygy bellenilýär. Taýlawlar bilen bagly şu aýyň başynda möhletünden öň set berisligiň başlanmagy bilen häkimetler büdjetçileri tet bermäge mejbur edýärler. Yerli we halkary tinçler ýetip gelýän türkmen taýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek diýençi höküminde baha berýärler. Türkmenabadda saýlawlara güýçli taýýarlyk görülýär. Saýlaw участокlarynda 9 kandidatyň suratlary we terjime hallary çap edilen billboardlar ýerleşdirildi. Saýlaw участоklarynyň daş töwereginde mejburi ýowar geçirilýär. Ýan ýodalar, binalaryň haýatlary täzeden boýalýar. Polisiýa bu sewitleriň daş töwereginde giýje gündüz nowatçylyk çekýär. Diplewabın dolandyrys merkeziniň ýaşaýjylarynyň biri 8 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Mundan öň adatlyk yerli büdjetçileriň sultanda mugallimlaryň hem gapyma-gapy aýlanyp ýaşaýjylara taýlawlara çakyly katlaryny paýlaýandygy barada habar beripdi. Aşgabatda bu işleriň çäginde yerli resmiýetler taýlawlarda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowa tet bermeligi barada duýduryp başladylar. Häkimetler mejburi ýagdaýda adamlary ses bermäge çekçek bolýarlar. Paýtagtdaky ähli büdjetçilere öz ýakynlaryny saýlaw участоklaryna getirmeli barada duýdurýarlar. Ýogsa da işlerinden boşadyljak bilen haýbat atýarlar. Saýlaw çakylyk katlaryny paýlaýanlar saýlawlarda Kişi Berdimuhammedowa ses bermeligini hem aýdýarlar. Dip bu ýagdaýlary başdan geçiren Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň biri 8 martda habarçymyza aýtdy. Türkmen taýlaw resmiýetleriniň maglumatyna görä, ýurtda jemi 2618 taýlaw участоgy taslandyrylypdyr. Şeýle de tet berişligi gözegçilik etmek üçin milli tinçlilerin 2726 sanyty hasaba alınıpdyr. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda 10 fevralda yglan edilen bu taýlawlarda dalas edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň odalady kän isdilmedik beýlik 8 kandidatyň häzirki rejimiň tarapyny tutup çykyş edýändigi nazarda tutulup, aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir taýlaw awraýly günwatar tinçlilere we hukuk toparlary tarapyndan hiç açan, erkin we adaletli taýlaw diýilip ikrar edilmedi. Habarçymyz ýylatyň ýokurky ýagdaýlary nazarda tutup, ýurdun syýasy durmuşyndaky bu möhüm waka bilen kän gyzyklanmaýandygyny hem belledi. Adamlar saýlawlar bilen asla gyzyklanmaýar diýsek ýalňyşmaz. Sebebi hemme zat öňünden belli. Adamlaryň häzir esasy aladasy günnelik çöregini tapmak bolupdy. Mundan başga da adamlar öz howpsuzlygynyň howatyr edip saýlawlar umuman islenlik syýasy mesele barada dymanyny gowurýarlar. Dip Aşgabatly tinçlilerin biri anonimlik sertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw rejimli ýurtlarynyň biri Türkmenistanda häkimetler başga sultanda tanqidi pikirlere hem ýol bermeýärler. Hukuk toparlary etaty azatlyklary gödek tepelemekde tanqidlenýän ýurtda özge pikirleriň deftini temidilýändigine hem üns çekýärler. Lewatda habarçylarymyz ýurdun Gündoğur welaýatynda hem ýyla darasynda prezident taýlawlaryna gyzyklanmanyň tas ýokdugyny tasdiklaýarlar. Saýlaw çakylyklaryny paýlamaga mejbur edilen muallimlaryň birinden dalaş ýerleri kim diýip soranmyzda, ol hiç taýdy bilmeýärin. Degişli saýlaw участоgyna baranmyzda şol ýerde bilersiňiz diýip jogap gaýtyrdy. Diýip Türkmenabadyň ýaşaýjylarynyň biri saýat bolan wakatyny gurrun berdi. Bellesek prezidentliğe dalaşgärleriň arasyndan Kişi Berdimuhammedowdan galanynyň ady mundan öň ýurdun syýasy durmuşynda kän isdilmändi. Bu aralykda Türkmen döwlet medeniýeti dalaşgärleriň dogly terjime hallaryny we olaryň programmalaryny çap edip başlady. Türkmenistan kronikasy 7 martda ýurdun itaty gazetlerinde Serdar Berdimuhammedow bilen iltesikli maglumatlaryň çap bolandygyny, şeýle de resmi maglumatlardan çen tutulsa, Kişi Berdimuhammedowdan başga dalaşgärleriň syýasy karýerasynda göze görnüp duran üstünlikleriň ýokdugyny hem nyktady. Mundan başga da ähli dalaşgäriň ýurdun syýasy mediasynda ýurt baş tutanynyň şahsiýet kulturyny we onuň gazanyldy diýen üstünliklerini mahabatlandyrmak üçin peýdalanýan tekstlerine çalymdaş sözleri ulanýandyklaryny hem siňmese bolýar. Türkmenistanyň saýlaw resmiýetleriniň 8 martda beren maglumatyna görä, prezident saýlawlary boýunça öňünden ses bermek işleri dowam edip, 6 martdaky ýagdaýlara laýyklykda ýurt boýunça taýlawçylaryň 2,54% öňünden ses beripdir. Öňünden ses bermek 2 martda başlandy we 11 martda yerli wagt bilen saat 18:00-da tamamlanar.